Туркменистане началась вступительная кампания, которой приковано большое внимание молодежи. Самыми популярными вузами остаются Туркменский государственный университет имени Махтумкули, Государственный медицинский университет Туркменистана имени Марата Гараева, Инженерно-технологический университет имени Огусхана и Институт международных отношений Министерства иностранных дел Туркменистана. Повышенный интерес у абитуриентов вызывает и Международная академия коневодства имени Аба Аннаева. В ВУЗе открыто 2 факультета и 9 специальностей, из них по 2 направлениям – физическая культура и спорт, а также ветеринарии и зоотехники обучение рассчитано на 5 лет, а остальные относятся к программе бакалавриата со сроком обучения 4 года. В общей сложности 150 мест, в частности, 20 мест выделено под ветеринарию и 10 под цирковое искусство. 2026-2027 okuw yılı üçün häzirki wagtda dalaşgärleriň giriş synaglary ýurdumyzyň ähli ýokary okuw mekdeplerine bir üstünlikli ýagdaýda badalgy berildi. Şu giriş synaglaryna özüniň höwes bildirip, onu da açylyk uğruna höwes bildirip, biziň ýokary okuw mekdebimizde, ýagny Aba Annaew adyna Halkara Açylyk Akademiyamyzda giriş synaglaryny tapşyrmak üçin gerekli resmi namalaryny tapşyran ähli dalaşgärleriň şuňky gün giriş synaglary häzirki wagtda uly dipkini, uly gyzgalanly ýagdaýda dowam edýär. Giriş synaglaryna dalaşgärler özleriniň bir ukuyup başarnyklaryny, ýagny sirk sungatyna ýa-da milli at üstündäki oýunlaryna, atly sport bilen ukuyup başarnyklaryny, mundan başga dersler boýunça özleriniň ukuyup başarnyklaryny görkezýärler. Bir aýratyn bir buýsanlarjy bellek geçmeli zatlaryň biri, olam elbetde dalaşgärleriň şu giriş synaglaryna uly ýokary derejede taýýarlyk görenliklerini. Bulam diýsen begenlerji, buýsanlarjy waka sebäbi ýurdumyzda milli gymmatlyklarymyzy, onda da ahaldaki bedewlerimizi ilmi esasda öwrenmäge, ilim bilim önümçilik ara baglanşygyny ýokary derejede alyp gitmek üçin Kahraman Arkadamyz hem de Arkadaly Kahraman serdarymyz ähli mümkinçilikler döredip berýär. Bizim Aba Annaew adyna Halkara Açylyk Akademiyamyzyň muallimleri bilen Kahraman Arkadamyzyň Arkadaly Kahraman serdarymyz döredýän mümkinçiliklerini ýokary derejede peýdalanyp talip ýaşlarynda ilim bilim berýär. Şu dörüp berýän mümkinçilikler üçin hem Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Arkadamyza hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Kahraman serdarymyza tüýsüremizden sag bolsun aýdýar. Goý Kahraman Arkadamyň hem Arkadaly Kahraman serdarymyzyň ilmi damy janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan belent maksatly dünýä ähmiýetli işler mundan beýlek rowaşlyk betsensen 2026-njy 2027-nji okuw ýylyna dalaşgärlere şu giriş synaglaryna ählisine üstünlikler ýar bolsun. Поступить в академию могут граждане Туркменистана не старше 35 лет, имеющие среднее образование или выше. Все вступительные экзамены проводятся на государственном языке. Экзаменационные предметы зависят от выбранного направления. Поступающие на коневодство и ветеринарию сдают химию, биологию и историю Туркменистана. Для направлений конного спорта, туризма и национальных конных игр предусмотрена проверка склонности к профессии, а также биология и история. Абитуриенты циркового искусства проходят проверку профессиональных способностей, то есть, благодаря камерам видеонаблюдения и специальным программам, весь процесс полностью прозрачен. Например, на цирковое отделение оценки членов комиссии фиксируются и обрабатываются в режиме реального времени, что исключает любые ошибки или человеческий фактор. Вступительные экзамены в Международной академии коневодства имени Аба Аннаева продлятся до 5 августа, в других вузах страны – до 20. Aba Annaew adyna Halkara Açylyk Akademiyamyzda giriş synaglary dowam edýär. Elbetde biziň akademiyamyzda dalaşgärler öz synaglaryny bir üstünlikli tapşyrýarlar. Elbetde ählisi ýokary derejede taýýarlykly gelipdir. Şu ýerde bellemeli zatlarymyň biri Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masalyny başly Kahraman Arkadamyz ilmi damy belleýär. Esenlik ösen döwletde ilim bilim ilkinji orny elýändir diýär. Şeýle hemne ähli ulgamlar ösdürilenini ilyma bil baglamalar diýip belleýär. Şu ýerde biziň Aba Annaew adyna Halkara Açylyk Akademiyamyz dünýäde ilkinji atçylyk ulgamyny ýokary bilim berip öwredýän bir ýokary okuw mektep bolup durýar. Elbetde talip ýaşlarymyz, ýani biziň ahaldaki bedewlimizde bolan bir höwesiniň has ýokarydygyny görkezýär. Şu giriş synaglaryna okuwa synanşan dalaşgärlerin ählisine ul üstünlikler arzu edýär. Şeýleden okumana ýaşlarymyza öz isän hunarlaryny sarap almany döredip beren bir giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masalyny başlygy Kahraman Arkadamyza peder ýoluny ul üstünlikler bilen dowam edýän Arkadaly Kahraman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masalyny başlygy Kahraman Arkadamyzyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Kahraman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. El ýurt bähmetli bütün adamlar ähmetli alyp barýan işleri mundan da beýlek rewaçlyklara beslensin.